Sen şu taýda adyny gidläp beren başga bir aktivistim. Kaşpirovski lakamyny ulanyp beren Atamrat Saparowyň adyny 21-nji ýylda tatypdyň diýen şo. Onam sen ýüzüňe durdy soň. 2022-nji ýylyň sentýabrynda ýüzüňe durdy aradan 1 ýyl ýaly wagt geçen soň. Senem boýnuňy almaly boldum ýüzüňe duran soň. Soň näme diýen bolup bahana tapdyň? A men oňa familiýasyny bermedim diýende. Familiýasyny bermäňde de adamlar eýem tapyl ýa Atamrat adyny berdiňmi? Şo taýlarda aktiv hereket edip berenden içinde o ýa adresini ýa e-mailini al sen onam näme berjek ekeniň. Ýa-da men diňletdireýin. Men ýa familiýasyny bilmedim diýe familiýasyny maňa aýtmady diýe da. Men aýtdym asaňa familiýasyny bilen moňa diýdim diýen da. Familiýasyny bilen bolsam men berjekdim diýip gurrun edýäň. Familiýasyny bilmeýändiň, berip bilmeýändiň. Adyny bilip ýetişipdiň, adyny berip ýetişipdiň. Näme üçin? Näme düşündiripdiň ýa-ni sataňda şoň adyny. Ay buların Liverpool'lar olanlar öýçe üýşe ha aktivistler ýöne Liverpool'lar bolup üýşe men gaharym getirýär diýen bol. Şolar ýaldatlarda ýöne koýjada gaharyň gelenine şeýdip adam satyp bilýän bolsaň 1000 tane adam näme üçin sana ananmaly? Näme üçin 1000 tane adam taliý bolanmaly? Adam familiýasyny ýüzüni görkezmeli.